Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ilkinch.com Assalamu alaikum edid ildeşler, behrivat vatandaşlar. Türkmen halkımız goğullarda bağıtımız onda yaşayan edid arkadağımıdan Türkmenistan'ın şungur hormatlanan prezidenti arkada Gahırman Serdarımızın sayesinde Urjaqal devletimizde yurdumuzun her bir günü azayip toydur, bayramlara vesseniyar. Ine edil bu görýän ýeriňiz bolsa, Daşoğul vilayatymyzyň Safarmurat Türkmenbaşy etrawynyň Goşahoğlu geňeşligi. Ýagny geňeşligiň çäginde ýaşaýan Atamrat agymyzyň doglugyny münasibetli Russiýa Federasiýasyna zähmet çekip beren Halmurat oğlunyň adyndan bir näçe sowgatlar bilen Agdyber maşgalany begendirel diýip gutlap barýar. Onun näme bizden daşlaşmak mehriban ildeşler entek bagtly pursatlar öňümizde. Elbetde bu sylayan ajaýyp pursatlaryňyzy Döwran Video Studiosynyň yardım bilen ýadga geçirilýär. Döwran Video Studios bu ajaýyp pursatlary YouTube kanalyna size hadyrlar. Assalamu alaikum. Sowgatly salam, hyzmatyň adyndan hemmäňize ýakymly salam. Atamrat aga döwletli ozaňan haýyrita şuň doglunyň ekeni. Russiýadaky oglum Halmurat sanyň adyndan ýörýte sowgatlar bilen gutlak geldik. Mümkin bolsa ene sowgatlary gowşuraly. Zanyňyz sag bolun, kabul etseňiz. Ene süýjülik tortlary alyň. Ýaşyňyz uzaýmaz. Görjek güllüňiz gowluk bolsun. Adamyşy oğullarınızın, qeýirleriňiň, agtyklarynyň arasynda başyňyz dik boldun. Ine sowgatlamyň ýyzy bar entek. Kabul edin. Ine ýene ýörýte sowgatlar. Al netiýesin hemmeden. Sanyňyz sag bolun, başyňyz dik boldun. Indi bir Halmurat sana oğluňyza bir arzu ýollap beren. Mümkin bolsa. Daim oğlum daim işiniz oňuna bolsun, işinizi tagaman işleýän. Diňe şuň ýalak güllerde, gowgullerde oturuň daim. Sag bolun oğlum, Allah'ın sowgatlaryňyzy aldym, Allah ýalkadyn. Bistilan Allah diýelim daim. Sag bolun, taňy ýalkadyn. Daim toýlarda gedelýän daim. Ýaşyňy diýmezmi daim gülüp oýnap otur aramyzda. Sag bolun. Amma sen tenem sag bol. Sowgatlar hemmäs netiýesin Atamrat aga. Mudama awazlaryňyz sag bolun. Başyňyz dik bolun, görjek güllüňiz hemişe gowluk bolun. İşleriňizde mudama üstünlük tüýsürýärmizden arzu edýäs. Mümkin bolsa bir ştada bir goşga makat bersek ýörýtene siz üçin häzir. Döwürde şahyrymyz Kerim Hally şeýler akberlek geçýär. Ömür berilmeýär adamy ýeke ömür mudam haklap ýaşaly. Adamy ýaşardýanam saglykdyr gülki, saglygyň gadyryny saklap ýaşaly. Nenen ýaşasaňam bu ömür geçer, kime azy, kime süýçüsini teser, ejidlen kişiden döwlet öňasar, arsa halallıktan şöplap ýaşaly. Betdäliň gepini ýürege alman, durmuşyň synagyny kynçylyk bilmän, gaýgyly günleri sanawy alman, şatlykly günleri, ine şeýlerak günleri köprek ýaşaly. Atamrat aga zanyňyz sag bolsun. Ine iň bir bagtly, şatlykly, gowançly pursatlary Döwran agymyň ýollaşçylygyny ine Döwran Video Studiosynyň operatory ýigitleri ýörýte ýadga geçirdiler. Sonra YouTube kanalyna dogly ýagdaýda tomaşa edip bilersiňiz. Hakamın sayesinde düşmana har bolmadım, dostlarıma zar bolmadım, yaşadım hiç solmadım. Hakamın sayesinde bir jay kalıp sünnetim, öğüt alıp dinledim. Gecem menin cennetim, kakamın sayesinde. Alıhilin alkışın, baharlı yazım kışın.
Halalır pek durmuşum Kakamın sayesinde Düşmanı har bulmadım Dostum mazar bulmadım Yaşadım hiç solmadım Kakamın sayesinde Ana Rossiya döwletine zahmet çekdiren Talmurassana da Erite iýeren sowgatlar üçin köp sawalsızlygy ýollayar. Mudama zan sawalsyn işlerine üstünlük arzu edýär. Şulajaga şu döwletli maşgala hemişe gelsek toýdyk geleli. Toýlaňyz dowam boldy. Nätemjan ýaşyňyz emmatny göre olan ýaşyny berken Allahan. Güleriziň hiç tolmasyn.